Garip mätäç adamlara kömek edýäňmi? Edýän. Hudaý ýoly bermek maksadyň ýokmy? Ben berýän da ýöle. Nerede görüp bolýar ony? Hiç yerde. O gorkoz etsek oradan Hudaý ýoly bolana ol. Ol yürekden çykan zat yüreğine varmaly. Berilýän adamyň bolly ol. Gorkozy göz için etseň olaýam, göz için etdiň bolýar. Hudaý ýolyny etdiň bolana. İnternette tez trend bar. Ağzalardan pul toplap bir Hudaý ýolymy, özüňe jaýmy, maşynmy almaly diýen bir trend bar. Sen şoňa kaçan başlajak? Hiç saçan. Ol nezeret ilki özüň dileýän. Men mätäç maňa pul beriň dip. Saňam gelen pulam mätäçe berýän. Hudaý ýoly bolýam ol. Ol ýöne sen araç bolýam. No olamar go işler moş diýene. Diýjek bolýan şonu Hudaý ýoly men mätäçe kömek etdim. Menni gurlap bolanok. Mysal üçin estağfurullah o derece yetirmesin men adamlardan pul üýşürip şonu bir ýerine berjek bolsam şo berilýän adamdan meňem tapawdym ýok menem mätäç bolýan şo pulu men etdim diýip gurla bilmeýän şonu. Tamışda men öz halal gazancym bilen süýşürenjäm, artdyranjamy Hudaý ýoly paýlasam ol başga gurrun. A bir ýerinden alyp men bir ýerine berjek bolsam men o taýda bilemem ol Hudaý ýoly däl. Ondan sowabym ýok, haýrym ýok. Alıp özüňde goýsaň bolýarmy? Jaý alsaň mysal üçin. Seret prosto oturan ýeriňden gelip saňa "Mänim açar maşin, ýa mäne açar jaý" diýerler. Egerde şol sen öz maňlaý deriňi döküp gazanmadyk bolsaň şol nesip edenok. Haýdan gelen gidýär haýdap. Şoň üçin özüň gazanmaly. Kiçiräk bolsun, pesräk bolsun, özüň gazanmaly. Hani şoň şey diläp almaňda da düşüp duranlar ha. Hereket etsen eklenç ba, gazanç ba hereket etsen. Yatsaň ýok kanyşny. Onuň ne ýanky dilemek yatıp kazanmaň bir uğrusy. Men istat edemek prosto video goýdum, gaýrat etdim maňa pul berin. Berdiler, kazandym. Gowman olsun. Bir aýdymaň setirnemeňizde. Ne bilemem yani. В общем, aydanlar. Men primärna saňa bir aýdyp berin, çykmadyklarda aýdyp berdiň. Şolar ýaly adamlar durmuşdan öýkeli bolýa edenin tersini, müň sany ýaşy işiň, müň ýamanlyk hersini ýeriňden gopardylarmy ýer bereňde ýersizi awraýym sypyrdylar meňde dip haýwan dersini. Sabırlı ol, şükürlü ol, ejirlerden irentek, demin gelip dur diýmek ayetde direntek. Lapy keç bolmadan göz aýla ýalançydy, bizden meter garyp gasar, yetir yetim imkan. Şolara misleýä dokunyň düzü bolmagyn, adajyk namset şolardan ejiz bolmagyn. Tersine kömek et, alkyş al, iman baýasyn, Taňry ýalkasyn ýylatsyn, sowan elleň aýasyn. Hiç açan çökmediýse, arzularyňy çekme ýa biri barar, kadyr jokdur zeminne ýeke ýalňyzy, arasy pek bol içinde garan bolmasyn. Esasy zat brat, netinde haram bolmasyn. Düşünürmü? Kim onu aýtdy? Bir konularımı aýdyp geçipdim.